Türkmenistanda paxta yığım mövsümü dowam edýär. Türkmenbaşy Halkara deňiz portunyň tutuş kollektiwi Nowotlaýyn paxta yığıma uğradylýar diýip Türkmen News neşri 16-njy oktýabrda habar berdi. Maglumata görä Balkan welaýatynda ýerleşýän bu iri karhananyň işgärleri Serdar şäheriniň Demirgazyk tarapynda Ahal welaýaty bilen serhetlerleşýän ekin meýdanlaryna ýeberilýär. Paxta smenasy 10 gün dowam edýär. Olar adyk we ýaşamak üçin yer bilen öz-özlerini üpçün etmeli bolýarlar. İşgärleriň köpüsi paxta yığımyndan pul berip sypmagy has gowy görýärler we kadrlar bölümine 300 manatdan tapşyrýarlar. Porta aýlyklar pes. Köpler üçin bu pul aýlygyň ýartyndan köp. Emma paxta gitmek, şol ýerde iýmitlenmek we ýaşamak has gymmat düşýär. Şonuň üçin portuň işgärleri pul berip paxta mejburlygyndan halas bolmagy has gowy görýärler diýip Türkmen News neşri habar berýär. Maşgalanyň ýeketäk eklenji bolup bol paxta yığımyndan sypmak üçin pulu tiz tapyp bilmedi we paxta gitmek kararyna geldi diýip neşir öz çeşmesine salgylanyp portuň bir işgäriniň ýagdaýyny görüň berýär. Ol öýüne gara ört, horhomsy, mörmöjekler tarapyndan persala bolup geldi. Ol diňe çörek we suw bilen oňuşmaly bolanlygyny, hut meýdanda ýatanlygyny, yerli ýaşaýjylaryň öz öýlerine ýygymçylary muht goý bermekden ýüz öwrünligini görüň berdi diýip neşir habar berýär. Maglumatda ekin meýdanlarynda adamlar üçin ýöneki oňoýlyklaryň ýokdugy, olaryň öz hajatlaryny atyrlarda berjay edýänligi sowa düşmek, medisina kömegi ýaly ilkinji zerurlyklaryň gürrüňiniň hem ýokdugy bellenýär. Balkan welaýatynyň özünde paxtanyň ekilmegi 2014-nji ýylda resmi derejede ýatyrylypdy. Türkmenistanyň kesgitlen döwlet planyna görä şol 1 million 50 000 tonna hasylyň ýygnalmagy göz öňünde tutulýar. Türkmenistan paxta önümçiliginde mejburi zähmete ulanýanlygy sebäpli halkary guramalarynyň we günbatar hökümetleriniň tanqidine eý bolup gelýär.